Dostlar bu gitarada da bir aytıp göreyim bir görýänle durulamakdy şu gitarada var. We başka zan tawarda miriyetde magazin gitara tatyan ähli görnüşdäki şu medeniyet turnuva işgärlerinin aydımçılığın sağlanalım tawar kofya. Gelýän ýerine şu aňyrlagy maýla körkötene bir aparatlary, pazdyçkolary zatlary. Gitaralar görýänler men özüm durup bilemem. Raýdym aýdyp beräýin bulara. Hemen bir reklam bular da.